alaykum mehriban tomoşaşlar. Bu sürpriz. Bu ýa-da bolsa daşary ýurtda zähmet çekýän Kakylda aganyň haýysty bilen mehriban gyzyny täherjigimide doglan günü bilen gutlap barýas. Daşoz welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň täze durmuş geňeşligine sürpriz. Şeýle-de bu arzuwlara mehriban agalary Ýolumrat daňataram moşulýar. Hemen mehriban ejekeleri Merjen bilen Maýsa da arzuwlaryny ýollaýarlar. We şol ajaýyp pursatlary, bagty pursatlarym meniň gadyrdan dostum Jeyhun Muradow ýadga geçirýär. Jeyhun Production YouTube kanalyna da size hodurlaýas. Assalamu alaykum mehriban adamlar. Hemmeňizde ajaýyp toýlugyna hoş gördük. Toýlar gutly bolsun elmydama. Şulaý diňe toý diýip geleli, fasaklar toý ýadylsyn. Indi biz ýörüýte haýyşlar bilen geldik. Edil häzirki wagtda daşary ýurtda zähmet çekýän näsäherjigimiň mehriban kyblasy, edi dädesi Kakylda aganyň adyndan ilki bilen iň gowardylar Aýratyna mehriban agasy Ýolumrat ady goşulýar. Şol sanda daňatara iň gowardylaryny ýollaýar, bu arzuwlara goşulýarlar. Şola bilen birlikde mehriban ejekeleri Merjen bilen Maýsa adyndan näşe sowgatlary getirdik häzir. Täherjigimide has golaýrak bäri öz ýanymyza çagyrýas. Geljegim. Ilki bilen salamlaşaly. Ýaşyňyz ýen bolsa, o geljekde bir nesip bolsa arkadaly gahrman serdarymyza, halkymyza, o Aýratynam atenaňa bir gerekli bagtyar ýaşlaryň biri bolup geçmeňi tüýsüregimden saňa dilek edip, diňe bir arzu bilen eýsem şu 100 Amerikan dollary ýörüýte mehriban kyblaň adyndan saňa gowşurýas. Sağ ol däde. Janyň sağ bolsun. İşleňiz bolsun. Bir el sarpalyň onda, owadan gutlalar üçin. Diňe bir sowgatlarda ene ýörüýte mobil telefonum saňa mehriban kyblaň dädeň adyndan. Al gow habarlar gelsin bolýarmy? Näbe owadan miskany mehriban ejekan Maýsa adyndan, Aýratynam süýjülük torty Merjen ejekan adyndan. Uzak ýaşa. Indi kirim nesip bolsa doglanyna şey dip gatnaşmak hemmemde nesip etsin. Bir el sarpalyny gowa dip ýürekden emmemel. Eger ýaşyňyz ýemon, bagtly gyýlan bolup geç. Şäher doglanyň gutly bolsun, bir bagtly gyýlan beri bol. Kakylda sähä. Ýaşyňyz ýemon, toýdyk geleli. Mudama her gün öýüňiz şolar ýaşatly şokundan dogry bolsun. Orskalygyň döwletiňiz artsyn. Gelse salamu alaykum. Agtyk ýaşyňyz bolsun, gapyda diňe toý diýip geleli. Tasaklar toý ýadylsyn. Bir ene ýüreginden ak pata berden agtyjaklaryňa, mehriban çağalaryňa. Säger gyýdym, ýaşyňyz bolsun. Görüňiň ýaşyny berden. Sag bol. Aktyjan, Tahrajan, Täherjan doglanyň gutly bolsun. Uzak ýaşa. Kakı geldi Tahra. Taçaňyz elmydama toýa ýadylsyn. İşläp ýörün ýerleriňizde tagamanja gedin, başyňyz dik bolsun. Öýüňizde de elmydama toý bolsun. Jümagulda geljek ýyl nesip bolsa Täherjan toýuny ýörük gezgaýsyň. Gutly bolsun toýlaryňyz. Tagy bolun elmydama toýda görşeýil, uzak ýaşasyn. Al Täherjan ýaşyň uzyn bolsun. Uzak ýaşa iň bagtly gyýlan biri bol. Diplom toýlaryny oturmagam nesip etsin utaýym. Jümagulda senem uzak ýaşa, agtyklaň bagtygyna gowunyp ýaşa. Mudama toý dip geleli Tähra öýüňe. Taçaň toýa ýadylsyn. Täherjim ýaşyňyz ýem bolsun, görjäň gowulyk bolsun Allahan. Öýüňizde mudama toý bolsun. Ejekajan teňem ýaşyňyz ýem bolsun. Täher gyýdym ýaşyňyz ýem bolsun. Hemişe bagtly gyýlan beri ol. Yetirsin daim.
Seher doğanım yaşın dem olsun. Seher doğançığım yaşın dem olsun. Ecemcan benim yaşın dem olsun. Tağa tur. Seher doğancığım yaşın dem olsun. Seher yaşın dem olsun. Görçeňdiňe gowluk bolsun. Saçaňyzyň toýar. Sehercan kıydım yaşımda olsun, görçen gov olsun. Avraylı, olokan idop etsin. Seher yaşın dem olsun, görçeňden gowluk bolsun. Seher doğanım yaşın uzun bolsun. Görçen gowluk bolsun daim. Seherciğim udak yaşa, görçeň elmeden gowluk bolsun. Ýokary hujaýdan okuyurman, arzu edýän arzulaňy et. Iň bagtlylan biri ol. Seherciğim yaşyň dem bolsun. Seher doğanım yaşyň dem bolsun, göröňiň ýaşyny bersin. Gowluk bolun. Haraken şol Sahra gyzymyň oglanyny ýaşly gutly bolsun. O atly, abrayly maşgalar bolup, çağrı bolup ýetsin. Hemmemiz nesibe. Töle gut mährek bolsun. Ýaşy uzagyndan berdim daim. Tezekra dolu bolsun, gözüňiň gorkunçla tör hemme nesip etke. Başyňyzda gözüňiň gowluk bolagy daim. Goňşatyň ýaşy dem bolsun. Mudama toýdyk geleli. Ýar goňşam wagtlylan beri bolsun. Göreme her gyzymyzga ýaşy dem bolsun. Görjekler gow bolsun daim. Gahelde ýöňüm dama toýdyk geleli. Tajaklaryň dolu bolsun. Hemmeňiziň eden arzularyňyz hasyl bolsun daim. Hemmeňiň nesler toý bolsun. Ejekbelda asyk ýaşy dem bolsun. Toýla köp bolsun. Öýüňe toýdyk gelelim dama. Wagtlylan beri bolsun. Ne yürüytü Sehercigimiň doglan günü üçin taýarlanan süýjülük tort kesilýär. El şarpýas, el şarpýas, el şarpýas. Jigim uzak ýaşa. Ömür berilmeýär adama iki ömrü mudam haklap ýaşalyň. Adam ýaşardýan barlykdyr gülki, ýylgyrşyň gadryny saklap ýaşalyň. Nenen ýaşasaňam bu ömür geçer, kimi azy, kimi süýjüsün seçer. Ejiden kişiden döwletem gaçar, arsy halallykdan şöplap ýaşalyň. Ne halal zähmet çekýän mehriban kıblası, edi dadesi Kakylda aganyň adyndan ýene bir ýoly mehriban gyýjagadyna ak ýolarda ödýäs. Janyňyz sag bolsun. Ähli mihmanlar üçin şowhuldaýdymy tansalar ýangan Nurgelli Toyjanow dowam edýär. Hemmäňizi tantaşa agyrýar. Şola odan pursatlarym Jeyhun Production ýarga geçirer. Aylandır berberi, sen bulsundan beri. Yürekten eseydi bir yani. Çaykak kelleni, aylandır berberi, sen uğrunda deli. Canladım alış kondan beri. Ay beni kella, oynayın çağırın. Sağ, hey, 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 hey. Beni kella, oynayın. Ödümden utanma, alada koy sonunda. Hey durma, bu gece kurtarmaz. Hey utanma, alada koy sonunda. Hey